Günün ikinci yarımını Xitay Halk Respublikasynyň Pekin Xitay Lukmançylyk Uniwersitetining rektory Tan Çyjonyň ýolbaşçylygynaky wekiliýet Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky onarlyga mätäç çarlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat Gaznasynyň Arkadag şäherine yerleşýän ştab kwartirasyna geldi. Häzirki döwürde gahrman Arkadagymyň başlangyjy ýygydaryny tagalaty bilen binýat bolan täze şäherde beýleki urlar bilen bir hatarda insan saglygyny goramak, nätäç çarlary himayet bermek işleri ýokary derejede alınıp barylýar. Şunno Haýyr Sahabat Gaznasynyň edýän tagalaryny möhüm ornuň değişikligini bellemek ýakymly. Arkadag şäherine Pekin Xitay Lukmançylyk Uniwersitetining rektorynyň we wekiliýet agdalarynyň Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky onarlyga mätäç çarlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat Gaznasynyň bejerçi işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýew bilen duşugy boldy. Haýyr Sahabat Gaznasynyň vitse-prezidenti dostlukly ýurdun wekilçilikli toporny türkmen topragyny görýändigine şatdygyny aýdyp, mehmany münasip bolan ýokary ilmi derejeti hemde Murat Garriýew adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiне adaty däl lukmançylyk otagynyň açylmagy bilen gutlady. Iki ýurdun lukmançylyk ýokary okuw mekdepleriniň arasynda Türkmen Xitay adaty däl lukmançylygy merkezini döretmek barada özara düşünmek hakyny ähtnama gol çekilmeginiň taryhy ähmiýetiniň bolanlygyny belläp, Atabaýew bu wakalyň iki ýurdun arasyna gatnaşyklaryň ösüşiniň hil taýdan täze derejä çykýandygyny görkezýändigini aýtdy. Mehman Türkmenistana saparda bolmagynyň çäklerini, dünýäde asylly işleri amala aşyrýan gazna hökmüni ikrar edilen Haýyr Sahabat Gaznasynyň bejerçi işleri boýunça vitse-prezidenti bilen duşup, degişli urlar boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşlygy işçileşdirmegiň wezipelerini aral maslahatlaşmagyň özü üçin uly hormatdygyny belläp, munyň üçin tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Şonky geçirilen duşuklaryň Türkmenistan bilen Xitay Halk Respublikasynyň arasyndaky insanperwer uğurlu gatnaşyklaryň mundan beýlekde ösdürilmegine kuwwatly itergi berjekdigini anam bildirip, Haýyr Sahabat Gaznasynyň vitse-prezidenti iki ýurdy pogta dostlyk we birek-birege ananşmak hemde hormat goýmak esasyna ýola goýulan gatnaşyklaryň baglanşdyrýanyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň hende Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň ýygydarly üns bermegine türkmen Xitay gatnaşyklarynyň dürli urlar boýunça ösdürilýändigini, ýakynda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň Xitay Halk Respublikasynyň başlygy bilen bolan duşunyň çäklerini geçirilen gepleşiklerin iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmäge giň ýol açýandygyny belledi. Şeýle hem Atabaýew iki ýurdun arasynda syýasy, diplomatik, söwda, ykdysady, medeni insanperwer ugrulary boýunça gatnaşyklaryň ösdürilýändigini, strategik hyzmatdaşlygyň ýoly goýulanyny 20 ýylyň dolanyny belledi. Munyň öňe netijeli hyzmatdaşlyklaryň dürli ugrulary boýunça işçileşdirilýändiginiň aýdyn beýanydyr. Haýyr Sahabat Gaznasynyň vitse-prezidenti Xitaýyň Sun Sindlin adyna gaznasynyň başlygy Hanym Li Biňiň çakylygy boýunça iş sapary bilen Xitaýda bolanyny we saparyň çäklerini bilim hemde saglyk goraýşylygynda degişli düzümden ýolbaşçylary bilen birneçe duşuklar geçirenini aýtdy. Şonu Sun Sindlin adyna gazna bilen Haýyr Sahabat Gaznasynyň arasynda özara düşünmek hakyny ähtnama gol çekildi. Häzirki döwürde resmi namadan gelip çykýan wezipeleň amala aşyrylmagyna ähmiýet berilýär diýip Atabaýew sözüni dowam etdi. Haýyr Sahabat Gaznasynyň bejerçi işleri boýunça vitse-prezident hökmüni çağılan saglygyny goramak, toplumlaryň bejerçi we dikildiş işlerini alyp barmak ugru boýunça hyzmatdaşlygyň giňeltilmegine aýratyn gyzyklanma bildirýändigini belläp, Atabaýew gaznanyň 2021-nji ýylda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň başlangyjy boýunça döredilendigini aýtdy. Şunno çağılan saglygyny goramak, olar üçin amatly durmuş şertlerini döretmek meselelerine zerur üns berilýär. Gaznanyň döredilenine 5 ýylyň dolanyny belläp, Atabaýew şu döwürde köp sanly Haýyr Sahabat işleriniň amala aşyrylanyny, gaznanyň serişdeleriniň hasabyna näçe çağalara dürli urlary boýunça çylşyrmly operasiýalar geçirilenini aýtdy. Gaznanyň ýanyna Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky çağalar sagaldyş dikeldiş merkezi hemde 150 orunluk çağalar bagy ýerleşýär. Olarda sagaldyş işler bilen bir hatarda çağalyň okuw sapaklaryny özleşdirmekleri ugruna zerur tagallar edilýär.
Milli derecede aýdylanna bolsa hayır sahabat gaznasy näsa we beýleki durmuş gollawyna mätäç çağlara ýardam bermek boýunça döwlet düzümleri, jemgyýetçilik guramalary we raýat jemgyýetleri bilen birlikde işleýär diýip Gaznanyň vice-prezidenti sözünde dowam etdi. Şunuň bilen baglykda Gaznanyň işine mundan beýlekde giňeltmäge möhüm ähmiýet berilýär. Gaznanyň çağlary lukmançylyk hyzmatlaryny hödürlemek bilen bir hatarda olaň ahlak, aň, paýhas, beden taýdan ötüşine gollaw berýändigini aýdyp, Atabaýewa Gaznanyň bilim we sport toplumlarynyň guruluşyna ýardam berýändigini, bu işleň bolsa çağlaryň nurany geljeğiniň bähwidine gönükdirilýän goşuntygyny aýtdy. Adatyda lukmançylygynyň aýratynlyklary, onuň gadananlary bilen gyzyklanýanlyklaryny belläp, Haýır Sahabat Gaznatynyň vice-prezidenti lukmançylygyň bu görnüşlerini çağlaryň saglygyny gorumakda peýdalanmak üçin Hytaý tarapynyň tekliplerini öwrenmäge taýýardygyny aýtdy. Hytaý Halk Respublikasynyň Pekin Hytaý Lukmançylyk Uniwersitetiniň rektory, Haýır Sahabat Gaznatynyň vice-prezidenti Atabaýewa hoşarlyk bildirip, dünýäde ygtybarly hyzmatda şökmünde ikrar edilen Türkmenistan bilen saglyk uğraşylygynda gatnaşyklarynyň beýlekde giňeltmäge uly gyzyklanma bildirýändigini noktada. Gurbanguly Berdimuhammedow adyna kowanarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça Haýır Sahabat Gaznatynyň bejerşi işleri boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa hoşniýetli sözler üçin mehmana tag bolsun aýdyp, bu ýerde tebigy dikeldiş bejergisiniň ipoterapiýa görnüşine ýoly goýulanyny aýtdy. Sonra Hytaý Halk Respublikasynyň Pekin Hytaý Lukmançylyk Uniwersitetiniň rektorynyň ýolbaşçylygynaky wekilçilikli topar Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky çağlar sagaldys dikeldiş merkezine tarap uğradylar. Mehmanlar ýolugry merkeziň çäginde dürli oýunlara güýmenýän çağlaryň şahatlykly pursatlaryny, olaň joşkunly dawaralaryny synladylar. Munyň öýde ýurdumyzda çağlaryň saglygynyň berkidilmegi ugrunda edilýän aladanyň oňy netije berýändigini görkezýär. Merkeziň lukmanlary näçe çağlary edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň görnüşleri, merkezde oturdulan enjamlaryň häsiýetli aýratynlyklar barada gurrun berdiler. Belenilşýär merkezde bejerşi işleri toplumlaryň esas alınıp barylýar. Şunno näçe çağlaryň saglygyny dikeltmek işlerine, häzirki zaman lukmançylygynyň gadananlary, beden terbiýe maşgyklarynyň döwrewap usullary utgoşukly peýdalanylýar. Munyň öýde lukmançylyk hyzmatlarynyň hil derejetiniň ýokurlanmagyna, olaň täsirli bolmagyna ähmiýetlidir. Hytaýly mehmanlar Arkadaş şäheriniň Görogly adynaky döwlet atçylyk çyrkyna baryp gördüler. Olar bu ýerde alınıp barilýän işler atçylyk çyrkynyň öz boluşly aýratynlyklary bilen bir hatarda. Bu ýerde çağlaryň daýanç hereket edişdiňleriniň saglygyny berkitmekde, at üstündäki hereketleň ipoterapiýanyň aýratynlyklary bilen tanışdylar. Belenilşýär gahryman arkadagymyň tagallasynyň binýat bolan täze şäheriň döwlet atçylyk çyrkyna alınıp barilýän toplumlaryň işler ötüp gelýän ýaş nesilleň saglygynyň berkidilmegi ýaly atyrly çäreleň oňy netije bermegi ugruna zerur tagallalary edilýär. Sonra bu ýerde milli atçylyk çyrk sungatyny dünýä ýaymakda uly hyzmatlary bitiren we bu ugur boýunça halkara bäsleşiklaryny ýygyderli ýeňiş gadanan Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň çykyşlary görkezildi. Yelen ýuruk owadan bedegleň tezligi bilen usatlyk derejetine ýeten ýigitleň gyýylan sazlaşykly hereketi mehmanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Bu toparyň dünýä ýeň salan ýeňişleri, Türkmenistanyň we paýhasy pederlerimiziň ahlasyndan dören ahal teke bedegleriniň halkara ýeňişligine awrynyň belende galmagyny şertlendirdi. Hytaý Halk Respublikasynyň Pekin Hytaý Lukmançylyk Uniwersitetiniň rektorynyň ýolbaşçylygynaky wekiliýetiň agzalary, ähli meýilleşdirilen çäreleň ýokary guramaçylyk derejetiniň üpçün edilenligi, saparyň maksatnamasynyň özleri üçin täsirli pursatlara baý bolanlygy üçin hormatly prezidentimize hemde gahryman arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Şeýle hem olar saparyň çäklerini gadanlan alalaşyklaryň üstünlükli ýerine ýetirilmegi ugruna bilelikdäki tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynanyrdylar.